Yedik qiyimne yayrap, yaynan Türkmenin, ata baba gelyen dowamy vardır. Asırlaň ýangyna qaynan Türkmenin öz däwi, destury, sungaty vardır. Owallan halapdyr, onu yaradan, bedewi, buýsansy bilen döreden, ýanglananna, yürekleri ereden, dutary, gyzygy, o vardır. Assalamu alaikum mehriban iyileşler. Edi tomoşaçylar mehriban aýdym sadyň muşdoklary. Ährimide mälim morşaly gahryman arkadamyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri bu günne Türkmeniň ykbalyny ýagtyrandyrýar. Ömrümizde belent bir many çaýa, döwrümizde baky bagtyarlygy bagyşlaýar. Çünki zamanamyz arkadagly, çünki watanymyz arkadagly. Halkımız arkadagly. Halkın arkadagly zamanasyylymyz goý bu ýyl aýdymdyr sazlara beslenip, şöhratly mukamlara beslenip, ýyllardan ýyllara, asyrlardan asyrlara ýaňsalsyn. Bize okumaga, işlemäge, döretmäge, şeýle kämil gepleşikler taýýarlap, halkymyzy ýetirmäge giň mümkinçilikler döretip berýän. Gahryman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrünün uzak, döwletli işlerinin kemişe rawan almagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Kemmämide mälim morşaly gahryman arkadamyzyň saýasynda Türkmen halkymyzyň her bir güni täze bir şöhratly wakalary beslenýär. Elbetde gahryman arkadamyzyň saýasynda dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saz çalmak, bagçylyk sungaty, UNESCO-nyň adamzadyň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyny ýerdirmegi şol şöhratly wakalaryň birine urildi. Bilem bu portatdan peýdalanyp bu şöhratly waka nasip etdi. Gahryman arkadamyzy, ähli senetçilerimizi, sadanlary, bagşylamyzy tüýsürekden gutlaýas. Türkmen dutarynyň çykýan jadalyjy mukamlaryň owazy elmidama gahryman arkadagy ýurdumyzda berenden belende ýanglansyn. Mehriban tomoşaçylar, edip vatandaşlar, elbette bilem şu tarihi wakadan ilhamlanyp gepleşigimiziň bu gerek sanyny 0500 gysga belgimide, ýagny sizden gel goşan SMS-lary nazarda tutup Türkmen sanyň atkadanyny bagyşsy. Maýa Kulüw adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşyçylyk kafedrasynyň uly malumy Kerven Ýowbatar bilen taýýarlamagy makul bildik. Ine, mehriban tomoşaçylar, elbette biziň gepleşigimiz mehmany biz bilen video aratmaşykka. Kerwan ağa, salamu aleykum. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Arman. Wa aleykum assalam. Hoş geldi ýagşy. Näýil özüňiz gowmy? Ine, Kerwan ağa, bizem 0500 gysga belgimide, ýagny mehriban tomoşaçylarymyzdan gel gowşan SMS-ler nazarda tutup ulganda owadaty gepleşigimiziň bu gerek sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Sağ olun, şu pursatda milli aýdym taýdarmagy, detalalarymyzy dinlemäge, şeýle bir höwetli tomoşaçylarymyza köp sağ bolsun aýdýan gahryman arkadam taňalat bilen ýokary derejede ýurdumyzda ähli ösçülere eýe bolundy. Şu pursatda gahryman arkadamynyň janynyň sağ ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzuw edýän. Ýene bir ýola gepleşigimizde onda Kerwan ağa hoş gördük diýäs. Taýýar bolsaňyz gepleşigimizde başa bereliňmi? Ne hoş geldi, men şägird oglanlarym bilen bir şu gepleşige Türkmen halk aýdymlaryndan, nusgaw şahirlaryň şygyrlaryndan, aýdymlardan, detallardan, parçalardan şuň bir başardymyzdan ýerine ýetirildi diýip ne şägird oglanlar bilen taýdanlalam bilen ne şu gepleşige taýýarlandyk.
Elbette Kerwan ağa bizem olaydymlary mehriman tomoşaçylarymyz bilen birlikde uly howaslyny dinlär. Ýöne bir aýdym zada geçmezden öňürtüp gahrman arkadamyň taýsy tagallalarynyň etijesinde dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak, bagşylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň görnükli nuskalarynyň sanyny girdenligi baradaky bir hoş habar Türkmen aýdymsaz sunugatynyň taryhyna elbetde bir altyn harplar bilen ýatyrly. Bu bolsa biziň ählimidi diýsen buýsanlyrdy. Geçmişimizden şu ýerine hezem şu taryhy waka münasib etdi. Ýürek arzuwlaňyzy mehriman tomoşaçylarymyz bilen biz bilen paýlaşaýsaňyz. Bizim milliligimizin ösmek üçin gahrman arkadamyz ul aladalar diýe, ine dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak, bagşylyk sunugaty, UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň görnükli nuskalarynyň tanygyna girilenligi barada hoş habary bir eşdenden bagşladanlar esasanan bir ähli halkymyz muňa buýsanly bagşladanlaryň goňjy buýsanjy hasam ýokary derejede bolýar sebäbi ine bir gahrman arkadamyň tagallat bilen biziň milliliklerimizin bir näçesi milli gymmatlyklaryň UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň tanygyna girildi. Muň hakatyna duran gahrman arkadamyza da köp sag bolsun aýdýar. Ine şu ýylyň başynda hoş geldi halkyň arkadagy zamanaty ýylymyzda ilk bir başy hoş habarlar bilen başlamak bilen hasam buýsandyrýar. Şu ýylymyzyň her güni bir ajaýyp aýdymlara, sazlara, mukamlara wetden dowam etgelýär. Arzuwlaňyz hasar bolsun. Siziň ýürek arzuwlaňyza bizem tüýsürekden goşulýas. Ine geçmişimiň dowamynda milli senedimiz bolan dutar saz guraly barada elbetde destançylyk, tirme, ýanama, muman milli aýdymsaz sungatymyz barada bir näçe sowallarymyzy biz size ýeterer ýöne sowallarymyza geçmezden öňürtüp ilki bilen bir pes saýrakdan tirme aýdymlardan ýerine ýetirip beräýsiňiz. Awa hoş geldi dogry aýdan bir bagşylykda bir bagşylaryň destançy bagşylarym ilki bir petrak çekimlerden başlap tirme aýdymlary ýerine ýetirip soň destanlara düşýär. Elbetde häzir ne şagirdlerimiz bilen biziň ustad halipalardan miras galan bir näçe aýdymlar bar. Ine şu şawenne, şahyryň sözlerini Gülbülbül destanyndan begler aýdymy bar. Şu begler aýdymy ne gahrman arkadamyň ýyly döwlet geler bolsa kitabynda da bar meşhur Öre şeýh. O biziň halipalarymyz, onuň ogly Türkmenistanyň halk wagty Hojamrat Öreýew. Ne şol Öre şeýhiň aýtyş ugruna begler aýdymy bar. Şol aýdymy häzir gyjakçy bilen tadanlarymyz bilen ýerine ýetirelim. Ulu höwes bilen. Ona mehriman tomoşaçylar dutaryň goşa taryndan çykýan ajaýyp owazlardan, aýdym sazlardan dinleýän diňjalaň lezzet alan ulganda owaza biz bilen galan. Terkesde men ho hem kirdar menem şu yollarım mesane yegler çok dedim tarif edip tapmayı kıydar bilmişim bir nice dertane yegler elli yegler gören eşten bağımı şamda hoğranda görümlü faldım parze varakta Nungdi kıyın onlar oldu tarihta Bizim yılın dününde tane Begler, begler Kökekten ta bilen madazı hov artar Hanzandır aşığın bağrından eğdirtir Vaktımı hoş edip metlige tartar Akıl alır sonun hayrana Begler, begler Ul bilbil kalanlar tala ho delili Aykuru ay cemal olgun gülü Çekinmege yoktur onun delili Dört arlen ol dört cenane Begler Yigirmi çarıkın dedim ho yarıdır
dedi kafiya şunun ey vardır. Gözlüğün gözlerim canı derdir. Ölü değil utar hastane bekler. Gel bekler. Dimeğin sağında ödünden ho değil. Dertin canı der sözünden değil. Neyi sevemezsin gözünden değil. Hak verendir genci şüphane bekler. Gel bekler. Hak verendir genci şüphane bekler. Bicin yılı düzdür deftane bekler. Gel bekler. Kervan ağa, yerini yetirip beren aydımımız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Gepleşimiz olsa, elbette mehriban tomoşaçylar, sevkotteşik arkaly dowam edýäs. Ine Kervan ağa, gahrman arkadamyzyň taýsy tagarlalar netijesinde dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak, bagşylyk sunuň goty UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň nuskalarynyň sanyny ýigdirmegi elbette biziň ählimizi buýsundurdy. Bu bolsa halkymyzyň, medeniýetiniň, sungotunyň, milliligimiziň dünýä ýüzünde şöhratlanmasy bolup durýar. Indi gepleşigimiziň şu ýerine dutar ýasamak senetçiligi, ustaçylyk barada belläp geçäýsiňiz. Dutar ustaçylygy bu ýören bir iňçe sungat öňüne bir ähli vilayatlarda da güýçli ustalar bolupdyr. Şo ustalaryň yasan dutarlary, bulgel dustan yasan ýa-da gelen dustan ýasany bir hertiniň özüne mahsus aýratylyklar bolýar. Yani hojamrat öýräp Türkmenistan halk başy halipamyň özüm dutar yasamak bilen meşgullanýardy. Dutar ustaçylygy bu ýören bir iňçe sungat ustalardan toraňna bir ýanyna baraňna da dutaryň alyp baraňna şo dutaryň tetiniň nähili bagyşy dutar üçin aýratyn, saat dutar üçin aýratyn bir dutaryň ýapasy gapagynyň goýulşy bir aýratyn bolýan şo ustalar özü içkin gurrun berýär. Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen ajaýyp dawarada dutar ýatan ustalar, bagyşy sadanlar, vilayatlardan gelen bagyşy sadanlar bir-biri bilen bir duşup şonno bir hat özüniň bir ýürek joşguny, ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Hojamrat Halipaň ogly Baky halk ustasy diýen at bilen tiýlaglandy. Bir näçe başga da ustalar tiýlaglandy. Ine şolaryň bir çekýän zähmetine de ulu baha berilmegi ol hadan bagyşy adamlaryň buýsandyrýar. Elbette Kervan ağa, bu buýsançly, gowandyrjy wakalaryň göz başynda gahrman arkadamyzyň taýsyz tagarlalary bar. Indi gepleşigimiziň şu ýerine aşyklaryň ýürek owazy elbette aýdym bilen saatlary siňdirilýär. Bu häzirki wagtda da gadymy döwürlerde de şeýle. Dünýä bellip 7 aşyk adyny alan, öz söýgüleriniň uğruna, magşuklaryň söýgüsiniň wasbany her bir medeniýet, sungat işgäri, dürejülik işgäri bir özüniň saýlap alan uğru boýunça öz eserlerine beýan edýärler. Indi destanlarda aşyklaryň ýürek owazy näkil beýan edilýär? Ine hoş geldi şu at bir täsirli gowsora aýdýan şu aşyk magşuklar barada destanlarda beýan edilşi. Ine ünsverden şol destanlarda aşyk magşuklar gyýdgelleriň keşbi çeper beýan edilýär. Ine görseň şol gyýdgellere bolan bir söýgüsini Zöhre Tahir, Şahenem Garyp ýa Leyli Mecnun haýty destanlar alsaň beýleki destan Huýurlukka hemra Saýatly hemra destanna da bir hertiniň özüne mahsus aýratylyklar bolýar. Yani häzir şu tadan alanmaz bilen gyjakçymyz bilen Aşk Mülküniň şahy Molla Nefes Şahyryň Zöhre Tahir destanyndan oýan aýdymam şu ýerde ýerine ýetiräli. Ulu höwes bilen onu mehriban tomoşaçylar, edil watandaşlar Zöhre Tahir destanyndan aşyklaryň köňül owazy şeýle ýanglanýar. Dinleýän diýin alan, lezzet alan.
Ağdığın söz işleridir zülfüzün narım boyunla. Bilbili narın gelinde kutlurum tarih boyun. Alyanakta kekili oltuncu samarım boyun. Men gelinde yelmi da bu kuda bimarım boyun. Gel boyun sona boyun. Doğtölü ve tutulum ağyar efendim tutulun. Sumra kıybım pinnelerini ukudun boyut boğunla. Özmeleri ve dilverip halim perişan etmegin. Nunkumellük hatıramı bildir hem ve tanlığın. Yüz yelimli canıma cemri tutum terim boyun. Gel boyun sona boyun. Gelmişim ben bir mahal. Gördüğüm kalgın yerimden kalmağın yeri hayalla. Hatısa tennemge daha açıklığım rudi edil. Teşt edip elim cahani görmedim tendey gözül. Ağlı gölli şovku gölli totu kuftarım boyun. Gel boyun sona boyun. Dillerim yâdîne dâga iki âlemle bakay. Nuktayı halim yüzüm neyimisin diyen ne samay. Dilvere boynum senin ağzında talın merhaba. Hamatın diva çekilen yetti en varım uyanır. Dök recep teptem fani dünyadındandır bana. Bir mübarek gül yüzün gördüm ne armağandır bana. Men senin köyümle köydümünle nurlandır bana. Bu perişan halimi kim görse hayrandır bana. Tahir'in halin görür indi yeşildarım boyun. Gel boyun sona boyun. Tahir'in halin bileyim indi yeşildarım boyun. Alyanakta kekili oltuncu samarım boyun. Gel boyun sona boyun. Köp sağ olun. Yerine yetirip beren aydımlarınız üçün ketmişimiz olsa Behriman tamaşaçılar söhbetleşik arkalı devam edeceğiz. Kervan ağa, Türkmen nusxawu şahirlerin eserleri hemde goşguları bagşyçylyk synawatyna orny hasan bir ulu bolsa gerek. Bizim nusxawu şahirlerimizin goşgularyny Magtumul Pragynyň Molla Nefes Delili, Kemine, Magrupi, Mätäji şahir başga da şo ne Bayram şahir bizim bir näçe nusxawu şahirlerimizin goşgulary bagşylyk synawatyna özüniň ornuny tapan tebabi ähli vilayatlarda da şol hertiniň şo bir goşgyny her hil heňne de aýdylýan yerleri var. Ine şu Kemine şahiriň şöýerde şu gepleşigimizde häzir golagel aýdymyny ýerine ýetirjek bolýatlar şagirdler bilen. Şu golagel heňi Ustad Halipa Türkmenistanyň halk başçysy Magtumul Galifiň aýdyş uğruna aýdyş aýratylygyny golagel diýip aýdylýar. Şu ahal bagşylyk synawatyna şu golagel aýdylýar ýöne onun aýdylyş uğry, aýdylyş şeňi ol heňe meňdeşdäl aýratyrrak. Şol görýän bir goşgyny her uğurda aýratylykda da ýerine ýetirilýär. Men şu Ustad Halipa o Türkmenistanyň halk başçysy Magtumul Galifiň golagel aýdymy nusxawu şahir Kemine şahiriň sözlerine aýtysyndan o aýdan ýerine ýetiren ne şu halifalardan diňläp öwrenen aýdymlarymyzdan ne şu şagirdlerimiz bilen gyjakçymyz bilen o sadanlarymyz bilen gepleşigimiziň şöýrüne ýerine ýetiräli. Ulu howeslen. Onda Behriman tamaşaçylar, edip vatandaşlar gepleşigimizde Türkmeniň nusxawu şahiri Mehmet Ulu Keminäniň sözlerine
Qola gel aydym ýaňlan ýa diňleýän dynjalan lezzet alan. Altın kum üstünlerine dal geldi dakar tene. Kim bir tordu torgusta neyimli yuvana çıkarken almay bulam çağır temaşum halimken bulav gele. Gönlüm mürtedelendi yarı gülüm düşende gördüm yarım cemalin gözlerim amasında Tervülerin altında çarhudum boyunda men mutlum açık garibeyken şadenim bulu biley. Her ağyari başhoşim rakiblerden bizardır. Bunniz vurdum uğratına giyceler bilmadan geley. Şalvat bilen canım altamırdan ele Beyhuda yaşım buldum Holdolu kırmıdan el Al koluma hancariyey Bağrım dile dile gele Kimine yarım itmeyim Kâbilen lama geldi Mim bilenciğimi koyayım Aynı kelama geldi Görünüşe çıkan yarim Kermin talama geldi Bu tüdümün ahiriye tüdüm tamamı geldi. Yadarman yarın etmin duvat kalem oye. Ale gel oyo. Ha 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 ha. من دول قرمضا قلي Köp sağ olun. Yerini yetirip beren aydymyňyz üçin getmişimiz orta, mehriban tomoşaçylar, dowam edýäs. Kerwen ağa, şu desanlardaky aydymlar tirme görnüşinde de aýratyn aýdylýarmy? Ya diňe şu desanyň içinde aýdylýarmy? Ne hoş geldi. Şu doğru bellek geçen şu destanlarda gelýän aydymlar barda. Oň hukman şu destan aýdanna şu destanyň başyndan aýagyna çelli aýdylyp içindäki aýdymlar bir-bir aýdylyp arasyndaky sözler aýdylýar. Tirme aýdym görnüşinde ýerine ýetirilenne bolsa, tirme diýmek eýam adından belli bolsa ýaly gül tirerler deste diýär-de. Gül tirerler, gül tirmek ol her owadan gülden çöpläp tirip bir deste çemen bolýar-da. Şoň ýaly tirme aýdym diýmegem bir nusga şahirlan goşuklaryndan destanlardan şunu ýaly aýdymlar alyp o hertinden alınıp aýdylýar. Şol bir destandan iyiliğine gidilmäni, bir şahirden iyiliğine gidilmäni,
her detallardan, her nusqaw şahirlerden alınıp aydılýar, şoň üçin ne tirme aydymlar diýilýär. Ona kerwana gepleşimiziň şu ýerine görogly şadet sanynyň tirme aydymlary bilen dowam edäýelim. Ne gepleşigimiziň şu ýerine ne görogly şadet sanynyň daglar gümmür-gümmürlenýän aydymy tazanalama bilen ýerine ýetiräýär onu. Ani Köp sağ olun Kerwanaga ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin gepleşigimiz bolsa, söhbetdeşik arkaly dowam edýäs. Teatr sunugatyna monospektakl ugry bar. Ýagny aktyor spektaklyň dowamyna ýekelikde çykyş edýär. Destançylyk sunugaty hem teatryň şu ugryna çalyndaş gelýär. Çünki destan ýerine ýetirmek elbetde ustatlygy talap edýär. Sebäbi şol destany ýerine ýetirýän bagşyňam keşfe girip ýerine ýetirýänligini görýärse,
aydım aydanda da şu aydımın içine girip şu coşkun bilen aydımın içinde yaşap ayda da halifalar dinlenene destan aydılsam edil şonu ýaly bir çağalıktan aňa guýup şonu halifalar ne halifa şähertlik ýoly diýilýär-de halifa şähertlik ýoly bolanda eýam halifa diňe bir bagşa bir aydym aýtmak, saat salmak däl eýam şu destanyň aýratyldygy, destanam diňe bir ýatlap aýtmany ýaňky diýişiň ýaly şol destanyň içinde kesipleri edil öýdi jallandyrýan ýaly bolup halifamyz biz aýdardy şu destany öwredi oturanyny. Aýony aşak wagt beýtirip sanap oturma, destan dinleýje feredip bir şu hakykatdan hem sen neje boglan aýdyp oturanmasaň sen nejepjanyň öýdi ýalak bol. Bir göýrogdan aýdyp oturanmasaň göýroglyň 47-niň biri ýalak bol. Sen birine gurrun berip bir wagt bolan zady gurrun berip oturan ýaly bolmady. Hakyky şol eseriň içinde öýdüň hem janlan şoň içinde ýaşamaly. Diýip halifa gurrun berip şey diýip düşündirip öwredýär. Aýdyp oturan zadyňa birinji öýdüň ynanmaly diýip halifamyz bir de şeýle öwredýär. Onsoň näme soňum o Maya Kuliwadna Türkmen Milli Konservatoriýasyna okanda halifalar soň işlerini şöyle tiyatro sunuwat bilen baglanşykly diýene hoş geldi. Bir zat ýatlasym gele men özüm o Maya Kuliwadna Türkmen Milli Konservatoriýasyny tamamlanandan soň Magtumladna Milli Sal Drama Teatryna da bir 4 ýyl zähmet çekip işledim. Şol Sal Drama Teatrda da şo ýerde de bir teatrın bagşylyk sunuwatyny edýän uly täsiriniň baryny bellädim gelýär-de. Sebäbi sahna hereketi, sahnada tomoşaça özüňi aldırmak, sözün gowy ýetirmek, sözü düşünükledip aýtmak. Şol teatrda da öýren bir talap edilýär. Şol bagşylyk sunuwaty bilen teatr sunuwatynyň baglydygyny eýam şo ýerde de hat göz ýetirdik. Sebäbi teatrda goýulan sahnalarym inspirasiýadan bir näçe detallardan operalaryň goýulmagy, detallardan sahnalaryň goýulmagy, kino filmleriň goýulmagy, ine şu zatlaryň özi hakyky bagşylyk sunuwatynyň teatr sunuwaty bilen ýokary derejede baglydygyny görkezýär. Kerwen aga, destançylyk barada hem sözaşyrly 70-nyň şu ýerine elbetde mehriban dinleýijilerimiz hem garaşýandyr. Destanyň bir parça ýerine ýetirip berýärsiňiz. Ine hoş geldi şol halifa şähertlik ýoly gahrman arkadaşymyz ýokary derejede halifa şähertlik ýolyny ösdürmek bu arada nagta baýdy. Ine şu detallarymyzy alyp görseňem gadimetden gelýän şu halifa şähertlik ýolyny neje boglan aşyk aýdyň pire şähert bolup barýar ondan aýdym taýda öwrenýär. Gepleşigimiň şöýrüne neje boglan destanyň bir parça ýerine ýetiräýin onu. Al hayır ýagşy habary kimden estel neje boglandan. Neje boglan aşyk aýdyň pirde 3 ýyllap aýdym öwrenip, taýda öwrenip pire hyzmat edip aşyk aýdyň pir 40 çilteller maňa düýşünde ak fata berenden soň piriň ýanyna gelip Nejepjan al indi pirim maňa jogap bermeseň bolmaýar. Ey hal oglum sen ýaňy menne 3 ýyl edip hyzmat etdiň. Yine 3 ýyl aýdym öwrenerdiň, 3 ýyl taýda öwrenerdiň, 3 ýyl alam destan öwrenerdiň. Hal sen menne yine 9 ýyl lak gederdiň. Al pirim ola 9 ýyl eken 9 gün 9 saat adam durubiljek däl. Jogap berseň hem gitjek, bermeseň hem gitjek diýip düýşünde pirlerden fata bolan, heserli bolan Nejepjan dyzap otyr. Aşyk aýdyň bir hemme bolan wakan bilip otyr, bilsede bilmedik kişi bolup. Nejepjany her hili sowallar berip men synak gördüm. Nejepjan piriň beren sowallaryna bir jogap berýip otyr. Şu ýerde aşyk aýdyň pir aýtdy, al oglum Nejepjan sen ýetsen ekeniň. Inne saňa ak fata bereýin. Şu asmandan inen qaragazmada utarım ba şu qaragazmada utarım sana verecek deyip aşyk aýdyň pir Nejepjana qaragazmada utaram berip Nejep ogluna ak fata berip al oglum ýöne gitmäkäň sana bir pendi nesihatym bar şunu mäkäm ýadyňa sakla sen inni bagyşy boldyň men bagyşy boldum diýip menmellik tekebbirlik eýleme menmellik ýigdiň başyna bela getirir el mydamy ödüňden uly bagyşylar görende diňe halifa diýip ýüzleni ber diýip aşyk aýdyň pir Nejep ogluny öwüt nesihat berip bir nesihat sana beýan edeýin pendim şudur tekebbirlik eýleme ödüňden ulyga deňi duşuňa nesihatym menmellik ulumçylyk tekebbirlik eýleme bagyşy bolsaň gyjakçy bolsaň diýip 5 kelime saýyp duran eken gör wagt näme diýerken.
hep birlik eyleme. Önümden buluyor yar eydin duşuma, netihatım tek hep birlik eyleme. Gel eyleme yar eyleme. Bundan barkam yeten yar şanı başına, kılladan zübzüğe pancarım başına. Tüdümün gayrı yar eyleme duşuma, netihatım tek hep birlik eyleme. Gel eyleme yar eyleme. Bana inniteni hakkı tablagaye amane huye Tüdümden gayrı gabalam yakşiye yamana neti hatım teke birlik eyleme Gel eyleme yar eyleme Aşığaydım aydırı netihatsıdır Şeriat tarikate bir doğru yoldur Minnin sana kon kuyare netihatıdır Şudur kendim tek hep birlik eyleme Gel eyleme yar eyleme Ey huye eyleme Dağı eyleme Kendim şudur tek hep birlik eyleme Gel eyleme yar eyleme Köp sağ olun Kervan ağa, gepleşigimizde elbette mehriban tomoşaçylar, söhbetleşik arkaly Kervan ağa dowam edýäs. Şükür bagşy parahatçylyk ýoluny öňe süren sungat ustady. Eserde bellenşi ýaly halkymyzyň milli saat gurullarymyzyň üstü bilen parahatçylygy, dostlugy, agdybirligi gündeýär. Şükür özüniň ustadlygyny sada görkezip parahatçylyk bilen öz agasyny halas edýär. Biziň milli dutarymyz arkaly parahat söýjüligi bina etmekde uly işler amala aşyrylýar. Gahrman arkadamyz şu özüniň parahatçylykda dostluk kitabyna Nurmurat Farhanyň Şükür bagşy eserini şol Şükür bagşy kino filminiň bir täsiri barada Gahrman arkadam bellek geçer. Şo taýda Şükür bagşynyň bir aýdym saadyň bilen öz agasyny halas etmegi bu bir halklaryň arasyndaky parahatçylygy, dostlugy, dogollugy Gahrman arkadam bellek geçer. Sungat halklary arasyndaky halklary birikdiren köprü bolup durýar. Şol birek üçin dostlukly, dogollukly gatnaşmakda da aýdym saadyň ören bir täsiriniň uludygy. Şoň esasyna biziň medeniýet sungat işgärlerimiz bir daşary döwletlerde medeniýet sungat güllerini aýdym saatlary ýerine ýetirmegi, daşary döwletlerden gelip bizlerde medeniýet sungat güllerini öz aýdym saatlaryny ýerine ýetirmegi. Ne şoň güllerimizde de bir Maýa Kulywadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halipa mugallimleri, talipleri, goňşy döwletleriň bir ýokary okuw jaýlary bilen, konserwatoriýalary bilen şol taňly ulgam arkaly bir konsertler bermek ýa olar bilen söhbetleşikler bolmak, eýam şu dostlugy, dogollugy aňladýa Gahrman arkadamyzyň bir milli medeniýeti, aýdym saat sungaty bilen halklary birege jebitleşdirmek barada ne şu parahatçylykda, dostluk, dogollukda. Elbetde şu Şükür bagşynyň üstü bilen şeýle Gahrman arkadamyz ýokary derejede Şükür bagşynyň saady bilen
ağasyny halat edip gaýçyny aýdym saýdyň birek dostlukly, dogollukly gatnaşdyrýanyny beýan edýär. Elbetde Kerwan ağa, aýdym üçin dil serkedi ýok. Dünýäniň haýsy milletiň aýdym saady ýanglansa da, insan oňa düşünüp, ondan köňlüniň islegini tap bilýär. Gahrman arkadamynyň belleşi ýaly adam dünýä inen pırtadyndan eni mähri bilen aýdylýan hudu bilen huwalenýär. Ese boýuna galyp aýdym sadyň owadyna emirnýär. Kalbyndaky iň tämiz şatlygyny hem aýdymyň üstü bilen beýan edýär. Şeýlelikde ol ömrüniň bütün dowamyny şol jadyly dünýäni kemira edip ýaşaýar. Elbetde aýdym sad kalplary birleşdirýär. Dost gollugy hasam bir jefleşdirýär. Görogly desanslyk sungat hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl, medeni gymmatlyklarynyň görlükli nuskalarynyň sanawyna girdilmek hem buýsançly wakalaň birine urildi. Şu görogly destançylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görlükli nuskalarynyň sanawyna girdilmegi şol bir destançy başlar hasam buýsandyrdy. Elbetde görogly şadetlanyna da göroglyň döreşinden başlap iň soňky şahalaryna çelli göroglyň gapdalyna, eýeriň gaşyna gara gazma dutaryny alyp dip, o elmidama gara gazma dutary ýanyna, görogly şadetanyna mertlik, batyrlyk, gaýdawçylyk, watan söýçilik, dinan kesiplerini, Ağa Yunus Perizadyň bir ýa-da harman däliniň mert batyrgy häsiýetleri, şu ählisi şu görogly şadetanyna jemlenen görogly destanyna bir näçe şahalar bar, ol görogly şadetanynyň bir näçe şahalaryny özümde ýerine ýetirýär. Hoş geldi. Şu gepleşigimizde bir harman däl şahaty halk arasynda da bir göroglyň harman däl şahaty halk arasynda da bir söýülip dinlenýän şahalaryň biri bu Ustad halifalar tarapyndan hem ýerine ýetirilip şu günümizde gelip ýetipdir. Şu harman däl şahatyndan bir parsany şu gepleşigimiň şeýerine ýerine ýetirýän hoş geldi. Ulugy wesilen. Ähwan tamaşaçylar görogly şahadet sanynyň harman däl şahatyndan destanyň bir parça tomaş edin. Al hayır yağısı inni bir ağız gefi Keremzan'ın esteli. Keremzan aşağıydın pürlen ikti. Harman dälgidin bağ çarvanın kavla çetinden gelip düştüler. Harman dälgidin çarvanın kavla çetinde gücüm vardı. Gücümün aşağında soğuk sulu kuyu vardı. Şöyle çaydan sudan bolup näme Keremzan'ın eline dutarı verip al oğlum şu bağın içine giyden. Harman däl deyip oturan kıyı şu bağın içindedir. Yöne yaman havardar bol. Geplecek gefin bilip geplemesen, aytacak sözün bilip aytmasan, urmani, sövmani, öldürmani hissat çogurmaya deyip Keremzan'ın eline dutar verip koyuverdi. Keremzan dutar alıp bağındasından aylanını hiç yerinden girmeye girelge tapmadı. Bir suvaten takurtku vardı, kişi oğlum olansan bärinden girip ağırdan zompa çıkıp duradı. Gördük harman dälgidin bağından miweler deysen bişip duran, düýbüne düşüp duran, haýsy miwany barıp gitsen jomp suwdamyp, pagtaklar dem tartıp, çeşmeler şirläp, kuşlar her türlü owad edip miweleriň öýe düşüp öýe düşüp duran, rat ter howly, pez howly bir ajap bağ eken abi. Aňyrak ýöräberdi owadan güller, oň aňyr ýüzünden ýöräberdi hatara agaçlar eken. Ağacın saýasyna, Tomsuňyň Günertanyň atlasyna harman dälgidin 360 tane garagul ken idi. Bağa garagulçylyk edip, her bir gapdalyga ýeşip düňdörüşip ýatan eken. Emma Keremzan bilen käsinden bukuk geçdi, käsinden bukuk geçdi. Şol geçine harman dälgidin ağa otağına gelberdin, inne habar kimden estel harman dälden. Harman dälim özüniň ağa otağynda 9 gat çymylganyň üstüne baş ucuna 6 yat koyup üstünden yukarı azık yorgunum yapıp oylanyp yatırdı. Canım şumale çelli geleni öldürdüm. Emma yanıma bir erkek koyubaklı gelmesem kaldı. Inni bir kovcu oğlunu gelse, men bilen aýdyşjagam nimeýin, görüşjagam nimeýin. Gelenden bari oturuvereyim ne deyip oylanyp gutarmaka ne bir şagirt ýaljak ýaşaçyk oğlun Keremzan salam bibimnip içeri girip dur. Ene gördi aýçyndanam 10 çelli diýadi oğlun. Ey oğlun nirden gelip nire barýan? Bibim men bir ötüp barýan ötökçidim bir ot gerek bolup ot dilek geldim. Ey zaňgaryň oğlu yalançyny gapşyp ot dik gelip berýäňi. Bäri kuş gelse kanatdan, kulun gelse toýnakdan aýrylýar. Bar ojokda ot bar alda çakkarrak götürüşdaýdyn. Keremzan ojoň başyna baryp eline 2 tane saman çöp alıp ortadan sağdan koyunu ısırıp yukarı götürüyor. Çöp yanıya koyul kaçı hergis samanın çöp sağdan koyunu saklacak mı? Şu dümtünü otur Keremzan gep olacak böyle. Ona çelli
Oğlanın arkasındaki dutarı görünüp gittim bunu görönnen karman değerli kıyından kıydı oğlan saat orta duruyor mi? Ey oğlan sen saatın ammam dedi. Vak saatın kovdu men ne vardan? Sen bağışımın saatınlamın göğünlemın aşıkmın mağşukmın şahirmin nemetin sen? Hay bibim bende her kayından açık bak karadmayan kan gelsen aktaşı var. Han onunla sunmana bir nama etber belki sun diyen geçik gider. Şu vaktinde eline saatini alıp Kara kazmadı utar koluyla alıp harman değerliydin yazdım mağlayına geçip men bir oğlan geldim senin adını azab oğlan bağa teyle geliptir. Sen bir şaten yetişmenin dadıma Kerem oğlan bağa teyle geledir deyip 5 kelime sahip duran eken gör bak neme diyer kay. Benim dadıma Kerem oğlun bağı teyle geledi. Ey gel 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 bere gel. Ben biraz geldim sana tabilen bir yerin avladım bahri babile gel babile babile. Göğsüm var harman değerli bilen gel bilen Kerem oğlun bağı teyle geledir geledir hey geledir. Yaşın neyden iyisin cem olur Haydım yatımın sayıcım yem olur gel olur Otuzdan geçen halim tem olur gel tem olur Acım olur bağı teyle geledir geledir hey geledir. Ağzı Kerem arda eyledim gözüne ha Kurban olum ağzı bilen gözüne vah hey gözüne. Aşık oldum yine telin kıyına acı oğlun bağı peyle. Gelir uye Efendim, hem kardeşim hem dostum iletim gel, hayatım gel, Ine kerwanaga gepleşigimizem ahirlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp berenin gyzykly görüňlüğüňiz üçin, ýerine ýetirip beren destalaryňyz üçin, aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Her işiň haýry ýagşydyr. Toy bedege bagışdyr diýle. Şoň üçin hem elmedama gahrman arkadagly ýurdumyzyň toy bayramlaryna mahmal owadyňyz berende ýanglansyn. Mundan welekde dörejilik üstünlükleri, şowluklary tüýsüregimizden arzu edýäs. Sağ olun, hoş geldi. Size mine şeyle kızıklı gepleşige çağıranыңız için size de köp sağ olsun aýdýan. Elbette sağlı ulgam arkaly şeydip birek bilen soragjaga başmak, bir sungat söhbet etmek bizim üçin hem has täsirli, gyzykly boldy.
şu fırsatda kahraman arkadamının canının sağ olmagyny, ömrünün uzak bolmagyny, tutyan döwletli tutumly işlerinin ilmi damara waşyklara wetlenmegini tüýt ýürekden arzu edýän kahraman arkadamyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Dutar ýasamak tenetçiligi, dutarda saçylmak, bagışlyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedel medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň tanawyna girilmegi bilen kahraman arkadamyň ähli halkymyzy bir dutar ýataýan ustalary bagışladanlar tüýt ýürekden gutlaýan ne kahraman arkadamyň bize peşkeş beren bir näçe medeniýet sunugat işgärlerine ýürüýte bir bagışladanlar üçin bir ilmi kitaplary bar. Medeniýet halkyň kalbydyr. Parahatçylykda, dogulukda, ýyle döwlet gelir bolsa ýaly kitaplary ilmi dama biziň üçin haýsy uğurdan öwrenjek bolsaň bize ilmi goldanma bolup durýar. Ýa şagirdlere öwredenmede de, taliplere öwredenmede de ne şol ýyle döwlet gelir bolsa kitabyna da kahraman arkadamyz biziň bir näçe halifalarymyzy şolar barada maglumatlar bellek geçe. Şu gepleşigimiziň şöhrüne şo kahraman arkadamyň ýyle döwlet gelir bolsa kitabyna öz ustad halifalarymyzdan bar. Özümüze tälim bilen halifamyz Türkmenistan Halk Başçy Hojamrat öýräýip on kakady öýreşik. Şolaryň bir gowy aýdýan bir çekimli aýdymlarynyň ýyl öýreşigiň ýol diýdiren Tıllah deniň şygyna diýip bir aýdym bar. Şu gepleşigimiziň ahyrynda şu tadanalymyz bilen şu Tıllah deniň şygyna diýen aýdyma merne ýetiräýin. Hoş geldin. Ulu höwes bilen ona mehman tomasçylar diňleýän diýinjalan lezzet alan. Men bir atıl gowherem, hergil kuley matmatam, kendini ve perini, gowlüme saadet edemey. Kalka gelmen gölmek her geceler yapmanama, antı çermen tilim diyen, Talla deni ısındayı, Gam yükünü çekmeden uğrum bir tane döndüm Engelli dal kamatıp mikli kemane döndüm Heye döndüm, heye döndüm Yanmıştım kul oldum tozdum atmana döndüm Zerre takat kalmadı Talla deni ısındayı Gülünün şöhleti Gülünün şöhleti Otlar kaldığımı cana Ağzımdan çıkıyan uçsun Vakti şimdi atmane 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 Tina dağım dağlar menden kalkındı sana Antı çermen dilim diyen Valla deni ısındayı Kim devilmez dediğinde Kim devilmez dediğinde Ne millete ibardığım Halil kimim zaniye Hey yanar o da kardığım Hey kardığım Hey kardığım Şavimidir perkandik dağı da siyardığım Sürüzüm can verdim Talla dediğim ısındım Talla dediğim ısındım Allah beni ısındayı Hey ısındayı Hey ısındayı Sevdiğim can verdim Allah dediğim ısındım
Mehman tomoşaçylar, edip vatandaşlar, ine şunun bilen ulgamda owadaty gepleşigimiň bu gerek sany geçirip gutarýas. Besediň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, ýurda wagtyň tüýsüregimizden ardyp ödýäs. Gahrman arkadamyň saýasynda garaşsyz, hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizde elmedama görjeňiz diňe gowluk bolsun. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçek, hoş, sag bolun.